Salam, hormatly yurtdaşlar. Bağışlarsınız. Şumar Şubeçede de yarı gece bolup barýan. Ýöne şu kyssaly siz bilen bir ekrana çykmaly boldum. Onun sebäbi ýekede ýani habar berilip dur 2 saat mundan uzak. Orsiýadan paýtagty Moskwaň eteginde Krokus adly diňjalys kompleksinde bu şu reali terör atak bolupdyr. Soňundan aýdylşyna görä häzirlikçi wepat bolalaryň sany 40 adamdan geçýär, ýaralaryň sany 100 adamdan geçýär diýip Dost telewizion kanaly habar beripdi el-5 minutda. Indi şu barada size biraz maglumat ýetirmekçi bolýan. Sebäp biz üçin hem gyzykly hem degişli bolup dur. Biz üçin ýani türkmen halky üçin näme bolup geçýär. Görüp durşumyz ýaly bu Putin saýlandy diýip aýdylýar. Taslanam niýasyň ýerine ýetipdir. Olar 99.7 bolupdy da. 91-nji ýyla prezidentliğe saýlanyna bilen bäri ýany bolupdy. Näme üçin edilýär? Sebäp Putin 25 ýyl şu häkimet başynda bolýar. Munça oturmagy, häkimet başynda prezident bolup oturmagy özüni demokratik diýip adlandyrylýan döwletde hiç bir hili bular ýar mümkinçilik ýok. Aslynda bolmaly däl. Men aýdýan Türkmenistan naky bolup duran ýagdaýlar dälixanany ýadyna salýar diýip. Orsiýada şol dälixana bir palatasy, ýetgeçlik zat ýok. Sebäp Türkmenistana berilýän ýa Gurbanulla ýa oğluna berilýän görkezmeler şol aňyrdan Kremlden Putin'den çykandan bilikisiň arasyna tapawut ýok. Indi näme bolup geçdi şunkun ine 2,5 sagatlap şol taýda hem atyşyk bolupdyr. 40-dan gowrak adam ölüpdir häzirlik saýdylýan maglumat, 100-den gowrak ýaraly. Ýöne kimiň çözüni, näme bolany belli däl. Aýdylşyna görä bir sözlerini 4 adam çözüş edipdir. Beýleki sözlerini habar berilşine 5 adam, ýüzleri maskary, elleri awtomatly. Indi gelim şu taýda ýurtdaşlar biraz kellämizi, logikamyzy kulşada deli harekete giredelik Türkmençelap aýtsa ol Krokus diýilen diňjalys kompleksi hemme taraplaryny gorulýan kompleks. Oň daşyndan video alınýar. İçinden her bir zalyny da otak 10 miňler adam ýygnap bilýär. Ýöne şuň kun 5-nji gün ýa anna gün akşam bolansoň bir topar adam şotak gelipdir birine bir zalyny otak bir topar zal bar. Ýöne şolaryň birini 6200 orunluk ýerde şol konsert gidýär, şoňa da hemme biletler satylan eken. Bellep goýun. 6200 adam. Indi 4 ýa 5 sany adam, elleri ýaraly, ýüzleri maskaly gelip şo Krokusyň içine girýär we öňüne çykan adam atýarlar, it atanýarlar. Bular kim? Birinji soru. Bular haýsy milletin, haýsy döwletiň wekili? Näme üçin otak gelip grajdan adamlar atýarlar? Birinji soru şu. Hiç bir esas ýokda. Egerde ortaýda düşmançylykly döwlet diýilýär, garşylyklaryň duran döwlet, ýa öz almak isleýän, ýa almak isleýän döwlet. Meselem birinji nowatda Ukrainada. Ukraina ýok etjek bolsa harbylaryny atmaly. O grajdan obyektde näme iş bar? Demek men üçin şol Krokusyň içinde şu terör ýa-ni çäresini geçiren adamlar Ukrainalılar däl. Eger Ukrainalılar boljak bolsa Moskwa ýa oň eteginde onlarça, yüzlerce obyekt bar hüjüm etmäge. Harba obyektler.
İslerin soygun oyunu atsırlar ya on ştabını tapawdy yok ya goranmak ministerliğinin ya yenen bir yeri. O bir parahat ilatın konserde yığınının yerine atmak näme gerek? Yani odan şu zatlar ortayadan durmuşunda bolup geçti. Birinciden 99-njy ýylda Ýanky Ýeltsin men wezipem tapşyrjak diýen wagty şu Putin'i häkimede tasdiklamak üçin näme etdiler? Ine Moskwada bir topar jaý partlatdylar. Parahat ilatyň jaýyny partlatdylar. Soňra Rostov oblastynyň Volgodonsk şäherine ýene-de bir näçe adam öldürdiler şo taýda gidip betin ulakan jaý partladyp. Soň ýene-de Volgogradda partlatdylar. Soňra Rezany partlatjak bolalaryny halk mınjaň edip tutýarlar. Bular ýa-ni Orsiýanyň KGB-siniň işgärleri bolup çykýar. Bir topar halty gant diýerde ýa-ni pisek sahar pesok diýip aýdýaly bolýar. O böden şol ýa-ni beýleki şäherlerde partladyjy maddalar eken. Ine sonra şol hemme ýerde partladyjy gurnap ine şoň garşysyna durýan Putiniň iş alyp barjak diýip ine şeýtdirip şonu wezipe taýladylar. Bilem hemme şo partladylan işleri hemme çeçellen boynuny dakdylar. Edipmi ol, etmänmi? O barada hiç kim gurrungadan Türkmeniň bir sözi bar. Möjegin agdy ise dagan, iýmese dagan. Çeçeller bir şolar ýa namusçy beýik millet arra olar ýerde goýan adam däl. Iki nesilden, üç nesilden soňra ganuny ýa hununy sorap bilýän millet. Ýöne şol 99-njy ýylda Putiniň häkimede gelmegini öň syrasyny şolar ýa teraktlar edildi. Bular ýa-ni Facebook urnan ýemesi pırıllığı. Bu barada soň o zäherlerin Londonyny öldürilen Litvinenka aýdyp berdi. Aýdyp berenden soň onu zäherläp öldürdiler. Inni näme boldy? Ýani saýlawyň öň ýanyna bir ay öň ýanyna ýa onu azrak öň ýanyna Putiniň göni garşydaşy onun birinji garşysynda duran adam Aleksey Navalnyny türmede gömürtük ýagdaýda ölü tapdylar. Düşnükür zat o taýda adamy horlap 3 ýyl türmede oturanyň bir ýylyny karçerda geçirýär. Karçer diýmek şol şizo diýany strafno izolyator. Ol ýekazy özüň Suriýajak ýerde oturmaly betonyň içinde. O taýda iýmitem ýok, suwum ýok. Şun oturýan, bäşin oturýan, bir hepde oturýan näme üçin aýdan ýeriňden wagtynda turmansyn, ýa bulara ýeterlik derejede başyň egmänsyn, ýa eliň syrtyna goýmansyn. Men turmadan geçemsen bilýän bu zatlyk nähil edilýänni. Ene Navalnyň garşysyna şeýtdirip ulan muny urup ýenjip, az taklap, hor taklap 3 ýylyň 1 ýylyny türmede otururlar. Özüni şular ýalyny hasap edýän adamlar barmaklaryny şeýdip berirler. Hani aýdyn, haýsy biriňiz 3 ýylyň 1 ýylyny karçerde oturduňuz ýa ýa-ni şizoda strafma izolyatorda. Ýok, oňýaly adam. Soňky Sowet Saýygynyň döwmetinde taryhynda. Ine Aleksey Navalnyny şeýdip öldürdiler o taýda. Indi soň ölümini nira ýapjagyny bilmän, ta saýlanýança Putin sesini çykarmady. Saýlanan soň ay näme türmede adam ölýän adam gitmey, owany Amerikada da ölüpdir diýmek bizde de biri öldü. Gynysly waka ýöne näçek o adamyň ykbal şeýle adam dogýa adam ölýär, biri bar, biri ýok diýen. Başlar soňa jogap berýär. Özüniň soňa jogap berdigini, özüniň soň Alekseýiň jelladydygyny boyun almady. Bolýa, on boyun alacak adamlar tapylar, wagt geler. Inni näme bolýar? Staýla oçel Aleksey Navalnyň adyny Putin tutmady. Inni haman 4 tane ýene biri bar, öz bilen 4 bolýardy. 4 kandidatyň içinden şonça ses alan adam diýip özüni görkezýär. 87-de näçe
88'de götürüm yeterli. Bir demokratik devletlerde ya da bir modern dünyada olur ýaly saýlaw ýok ýurtdaşlar. Ýöne ol şonu edip näme üçin tasdikle men näme diýerligime garamadan Orsiýadyň lideri Ors halky maňa ya Russiýanyň halky maňa şunça ses berdi diýe. Onça ses berilmegi mümkin näl onu exit poll ya adamlaryň ses berilişi ya ýurdun daşyna ses berilişikdir. Suud edip otur. Putin öňkü 18-nji ýylda ýeňmelläli, onuň öňkü 10-njy ýylda ýeňmelläli bugunkuna aslyny. Ýöne enni şonu allym edip ýanky 17-sini tamamlady. 19-nyň 20-sine geçiren geceden başlap Ukrainanyň üstüne şuňky 2 sutkalap gece gündüz snaryad bilen bomba ýagdyryp otyr. Çem gelen ýerine İslenlik şähere, islenlik oba, islenlik öýüň üstüne tapawdy ol o taýda garajdan halkmy, harbylarmy? Onuň üçin parky ýok, şol alan galasyny ya wezipesini berkitmek üçin enni zynjyrdan sypdy ol. Men 6 ýyllyk ursat aldım, ýene de dip, ede bilişim şu dip ne edip oturşy. Ýene näme bar? Men öz pikirimi aýdýan size ýurtdaşlar, radylaşyp bilersiňiz, radylaşmanyň bilersiňiz, garşam durup bilersiňiz, neytralym durup bilersiňiz. Ýöne näme bar? Men saýlanyp dip Putin öz-özüne ikrar edýär. Näme etmeli? Men goşuny gyrylyp ýatyr Ukrainada. Ýene de şuňa 300.000 adam mesarupka ýa-ni et öwelýän maşyna gerek Ukraina urşuny öldürmek üçin ýa öňe sürmek üçin. Onuň üçin ýene de bir zatlar oýlap tapmaly da. Saýlaw geçdi, hiç bir ýeme ýok. Äwmezek Rus halky ay bolýar. Gabur bolsun, bir ýyldan bolmasa 3 ýyldan ölür, goýup otursun ýene ýaly terde ses berdi. Indi näme? Oň urşuna gitjek adam ýok. Sebäp geçen 2 ýylyň urşy görkezdi. Olaň alan galasy ýok. 2 ýylda 3 tane owan basyp aldylar. Ýöne 2 ýylyň dowamyny Orsiýa özüniň 300.000-den gowrak adamsyny ölü sanyna ýetirdi. Maýyplar hasap etmeli. Näme etmeli? Bir bahany tapmaly. Ýene de şo 99-njy ýylyň metodlaryna gaýtanyp geldi. Sonra ýene de bir zat bolupdy da, Putin öz häkimiyetini gaýtaryp aljak bolsa, o Dubrovka diýip teatr bardy. Muň içine çeçeler çoldy, muny gabady. O içinde muň adam bar, muň köýde adam bar. Muň içine gaz goýup berdiler. Ýalňyşmasam bir 130 goly adam şo gazy isgap öldü, şo dal oturan ýanky bir görüjüler ýa tomoşaçylar şoluşa denen bir 30 mı ya 40 sany çeçenli ýa Çeçenistanly olaňyň talapy näme? Ýeke talapy sen goşunyň Orsiýetden çykar diýip 2001-nji ýylda talap etdi. Ýok, şonu etmejek bolup, şolar bilen gepleşer girmejek bolup, ahireten bir gazyny goýup, şol ýanky Dubrovkany basyp alan çeçenlerim şu Dubrovkanyň içinde tomoşa gelen adamlar hemmeje gaz ventilini açdy, ahireti şol gaz açylyny ölýär. Şoňky hemmesi oturan ýerine ölüp gitdiler. Hemmesi bir adamy ýanky bir ýetirem almady. Ýanky Çeçenistanyň soragam etmedi, halkary jemgyýetine de görkezmedi. Näme üçin şol olur? Näme islegi bar? O ýöne onu Iosif Kabzon aýdyp berdi. Şol Dubrovkanyň içine giren. Başla. Indi o döwür geçdi. Indi şu gün Putin'a ynam ýok. Her zat etmeli, mobilizasiýany geçirmeli. Her zat etmeli, ýene de 300.000 adamy goşuna çağırmaly we olary mesarupkan öňüne ýagny Ukraina uğratmaly. Ona da bir bahana gerek ya esas gerek halkı kısaca salmalı. Näme bar?
Yani de terör hopu var. Hani Ukraynalar eğitti, beytti, hani o taytın otladı, bu taytın partlattı. Demek hemmemiz şunun karşısına dik durup uruşmalı. Hani gelin oşun hatarını deyip mezur hala adamları uruşa sokmalı. Başka istat yok. Benim ne sulatları var ya. Şonun için ne şun ku şol Tomas'a dağılına yığınanan adamlar Putin'in haramzadalık siyasetinin ne mi diye baydeyin. En son öpat bolan illeşler var durda Putin. Başka verdim yani aylara zat yok. Ne Putin'in edip oturan oyunu sor. Onu girere desik kalmadı. Bütün dünya onun karşı. Onun karşısına görüşüleceğim, uğraşılacağım, ahli harazade edileceğine bana Yevrosayyudun hem devletleri, hükümetleri, halkları aydıp otur. İnni onu girere desik yok. Ya ol hazır Ukrayna'nın doğulu basıp almalı ya da Avrupa devletleri Putin'i son Kreml'i bilen partladıp yok etmeli. Başlasa inni hiç şeyle mümkünçülük yok. Şuun kuğun hazır şu giyce bolup duran zatlar giyce yarım olsa men size yetiryen yurttaşlar ulukan aladı. Men size näçe de qaytalap öwran aytyp biz 3-nji jahan uruşuna girdik. Yani bir yavaş-yavaşdan şu peltel çırayal otlanıp gidip barýar. Ene şoň kun iň soňky fazasyna geldi. Iň soňky görnüşüne erti bütün dünýä ene möwzalar uruş oduny. Şoňa da sokan Putin, şoňa da Putin'e el çarpýanam ene şoň daştawrygyndaky adamlar we döwletler şol sany Türkmenistan ýa-ni hakyna tutma dikme serdarlary o ortadan ona yazılıp yatan haramzadalar Türkmen halkının dönükleri. Şolar saklawaty. Inni Putin'e başka yol yok. Yaha Ukrayna doğru yenip özünü dikme serdar edip korkazmalı ya da bunu Yevrosayyud ya NATO birleşiri yok edip öz baydaklarını dikmeli. Dünyada demokratiyanı dikeltmek için. Şo bolan ýagdaýyna demek ahli diktatorlar diňe ortaýatda däl bütün öňkü postsovet respublikalaryň hemmesini ýok bolup gitmeli. Yani şuňky edilen provokasiýa şo zarlaky biz entek parlatyp oturmaýly garaşalar tirçeli. Ya şunun aňyrsyny ýene de ortaýadan KGB'siniň gulaklary görünýär. Ýogsa goralgy jaýy bir şäherin hemme köçelerini ýa-ni bir video kamera goýulan köçelerde bular ýar gidip ýatan ulukan bir ýa-ni din jalys merkezine Orsiýet bilen Ukraina arasynda gidip duran uruşyň döwrüne o nähil beýle goragsyz galýar. O näme üçin 2 sagatlap Orsiýetden ýol başlar hiç bir ekrana çykyp ine şolar ýardat boldy biz şunu ýazgarýat ýa şu öňüne alyk diýip ya näçe adam wepat boldy diýip hiç kim habar bermedi. 2 sagatyň dowamyny. Şunýarmy? Ýurtdaşlar, bu oýnalýan oýunlary. O Putin için 100 adam öldü, 1000 adam öldü, 1 milyon gırlı, 10 milyon. Ya Türkmenistan'ın o 91-nji ýyllaky 4 milyona yetmeýän ýylaty bu 3 milyony da ýetenak 32 ýyldan soňra on piňine de däl. Ona ýerasty baýlyklar gerek Türkmenistanyň nebiti gazy beýleki önümler gyzyl pula satylýan önüm. Onun kim bilen öpsüne de ine şu satlyk bar. Gurban boldy. Oğlu, onun yani ene yetimse niyad. Ene 3 tane dönü iyiliğine şolar tapıp getirip hakimet başına oturttular. Yipinçek ganym ene aňyrda Orsiýadyň Türkmenistanyň goýulan gözegçileri ene miwasyny görüp otur. Pikir etmeň ýurtdaşlar. Ay o taýda näme bolsa Ýewrosaýyzda bolýar, näme bolsa Amerikada bolýar, näme bolsa Orsiýetde bolýar, Türkmeniň piňine de dalip ýok.
Erti şol ýadarny bomban, atomny bomban kınap basylan Türkmenistan üf bolup ýer ýüzünden etip gider diňe ýerde ýer şary pytyrar. Şäp suud edilişine göre adamlaryň alymlaryň ýazyşyna göre şu ýer şaryny biziň ýaşap oturan ýer şarymyzy pytyratmak üçin 8 esli pytyratmak üçin atom ýaragy bar ýa. Siz pikir edip görün. Bir gezekde şu ýer şary 8 gezek pytyratmak üçin ýeterlik ýadro ýaragy bar. Näme biz bilip bilmezligi ya äwmezlige salynmaly ýa Türkmen deňinden sowluk geçer diýär. Ýer şary pytyrarsan bize muçuk gider. Galaktikada näçe yer biziň ýerimiz ýaly ýa şarymyz ýaly şar bar. Allah bilsin bu zatlary. Tanrıň ýatan ýaradan älemine biziň göz ýetirmäge häzirlikçe mümkinçiligimiz ýok. Açan boljak onu ne? Ol galaktikalara uçan ya yetecek maşinler mi, karabırlar mı, raketler mi sorup uçadır. Yani şuun kuun. İngder vayis mesele, men odalaydıktım biz 3. Jahan uruşun basagasını duruz. Şolum yoşuk bilen tütsele pana Ukrayna'da başlanı deyip. İnni erti Putin'e kart balans var. Yani mümkünçülük var. Ay yine üstümüzde Ukrayna çözdü. Ya yine beytti. Bunların adama ki yani onun karşıdan bizim yara olunacak ya yadro yarağını. Ol özünü halat etmeli. Ol biliyor. Önde sonunda Putin biliyor. Yanlaki teorinak adamla bile gaga suudunu şolun önüne kelle yalanışlap cevap vermeli. Edin cinayetler için. Şu Nürnberg prosesi 45. ýyla geçiriler. Yani faşistlerin yol başlarının karşısına. Putin'e deýän berli soňa Putyovka gaga suuduna hükmen baraymaly. Ýannaky hemşerler bilen. Şonu etmejek bolup, soňa yetmejek bolup, ene edip oturan oýuny şu. Menne başga düşünje ýok. Özüňiz pikir edip görün, ýurtdaş. Gorolu ýatan ýere bütün şehir Moskva on etek her köçetini 4'ten 5'ten yani kamera duran suratı düşür. Ne edip korulu duran zayı komplekse gir yani. Hana olamana yanıp dur edir şem yanını yalı 2000 kvadrat metre diye partladırıp yanıp duran zay. İn esası zaten sonra çalışan adamın hiç virti yok son içinde. Zayın içinde de yok, daşında da yok. Otladılar, kaçtılar, gittiler diye. Kimin işi var bilir? Elbette Feyz Banki, men pikirim şaşar. Hani ertiri çıkalı göreli, yanlış yan bolsa ben onu men pikirim yanlış eken, meni Orsiýadan tapan bahanasy däl. Mesela beýleki azat erkin metbugatlarda aýdyljak sözleri deňeşdirip netije çykar, soň aýdyp biler. Yani şuun kun bolýanda bir demokratiýanyň peýdasyna däl. Yani Orsiýadyň jolundan ya gul soruna çık bolan halklarynyň peýdasyna däl, bidiňe Putiniň we oň töwereňiň peýdasyna. Orsiýadyň halkyny gysaja salyp, erti mobilizasiýa geçirip, ýurdun içindäki ähli ozalma kayda kanuny ýok insan bar. Indi galynjasyna ýok etjek bolýarlar da, Türkmenistanyň ýaly. Täp eksperimenti geçirdiler de ozal Niyaz döwrüne, soň Gurbanuly döwrüne, indi oň dogmasynyň döwrüne. Indi Türkmen halkynyň şu burnu sıkyja salyp, sıkyşlary ýaly, indi bular Ors halkynyň ýa Orsiýadyň milletiniň diýip aýdaýyn, hem otaýdy 74 millet ýaşap ötdi. Ähresinde şu galyba salyp ötdiler. Wagtyňyz kän alyp oturmaň ýurtdaşlar, gijaňyz rahat bolsun. Erte bugün bu meseleni dowam etdirer. Sag oturun.